Ine, bu günki günde, mähriban ildeşler, Halkara ahalteke atçylyk sport toplumy baýramçylyk ruhunda joşýar. Toýçy märekäň şatlyk şowhuny diýer ýaly däl, tüweleme, olaryň ýüz-gözleri gülüp dur, gözleri uçganaklap dur. Sebäbi türkmen hemişe özüniň Milli buýsanjyna tüýs ýürekden guwanýaram, begenýärem. Üns beriň mähriban ildeşler! Ine-de atlar ýola düşdüler. Ýol bolsun oglanlar! Ine üç ýaşar atlar, olar erk edýän geljegine umyt bagladýan atlar 1200 metrlik menzili ýuwaş-ýuwaşdan külterläp başladylar. Kä ýörir sen ýer bilen, käte howaň guşy sen diýip taryp ýetirilýän nurana bedewlerimiz Çapuw ýodasyny sarsdyryp barýarlar. Ine, biri-birinden ýyndam bedewler, saýlama üçýaşar bedewler häzir öz aralarynda dartgynly pursatlary emele getirýärler. Ine, çapuw ýodasynyň iç ýüzünden Begzada-da alyp ugrady. Ine, ol häzir çapuw ýodasynyň iç ýüzüni alyp barýar. Ine, Begzadany çapuw ýodasynyň iç ýüzünde görýär. Ine, mähriban ildeşler, Dagbedew bolsa kem-kemden özüniň aýagurşuny öňe okdurýar. Ine, Rüstem Agamyradowyň erk edýän Dagbedewi soňky öwrümden öwrülenden soňam aýagynyň urşuny birjigem gowşadanok. Ine, synlalyň, tomaşa edeliň, mähriban ildeşler, ýyndama-ýyndamdan saýylýan soňky 400 metrlik menzil. Toýçy märekäň begenjine, şowhunyna göwni göterilen bu bedewleriň bolşuna serediň-ä! Aperin size türkmen bedewleri, uçar ganatlary! Ine-de dag bedew arzyly pellehana birinji bolup gelmegi-de başarýar. Berekella dag bedew, berekella!